Men adym Murat. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlyklardan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämedigininden habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine küçüklerdir bagymyzda agaçlaňym hakyny ýerlemärdi. Arkamda tonulap güne toplansa da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Hakamın ýagyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählisinden taplanmagy şol ýüregime tuýdy. Indi tanayan adamlaryň ählisini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştäleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişiň hakyn bilmezdim, tenkeken içemdim. Toba kişiň haky kalmasyn mende, rady bol menden. Men toba etdim günäme, rady bol menden, rady bol menden. Ertirin hayırlı olsun Melek Dayda. Ertirin hayırlı Efecan. Ertirin hayırlı bolsun ece. Ertirin hayırlı oğlum. Melek Dayda, sen haça ödüňde bize kim seyreder? Murat dayın seyreder oğlum. Murat dayım mı? Owa. Onna Murat dayıma kim seyreder? Oňa da sen seyredersin. Vay. Ey kaç! Çağalar. Murat dayı dur pek ýarmy? Murat dayın oň ýaly iş etmedi Efecan. Han oturdu ertirliňi. Çağalar. Çağalar pöküňiz menne. Çağalar. Kime pök gerek? Hey! Meňiň şu ýerde diňiz bilýän. Bolýa onu. Alın. Yürüň ey! Hawa Murat kardeş, edeniň alyny gelýän dünýä däbi. Näme täzelik hikmet? Çağalar pöküňde epip öýüň aýnasyny kül etdiler. Ay bizim kän aýna döwündürse şeýledem Murat. Aýratene mitgataýy bar diýadyňy düşýärmi? Hem düşmedimi? Pöküňmizi ady aran nälir? Ýöne o dokalyksa adamdy. Bizim onuň gowdälikle. İçiň ýakynyny ýaly bizim pöküňi şoň pençeresine deperdik. Pelindip gyýdy bardy. O bizi kakatyndan kän gorapdy. Çağalykda. Bolýa, sag bolanlar, sag bol. Bärik, pökün bärik geçirdi. Ho, bol. Kaçalyň ey! Kaçalyň! Tiýdirä! Kaka bitmi? Näil bir edip çağılar siz? Ýadadım sizden. Ya siz meni öldürürsünüz, ya da men sizi. Kaka! Yürü gidin.
çağalık da. Pelin, Näme üçin? Näme üçin Murat? Näme üçin Murat? Pelin. Näme üçin? Näme üçin Murat? Pelin. Näme üçin? Pelin. Murat dayı! Murat dayı! Pelin. Murat dayı, Pelin kim? Pelin mi? Haýsy Pelin? Ece. Mithat aylar ýadyňa düşýärmi? Ha o ýadymdan çykjak gumany barm oglum. Dellekçidi, aýalam gowa adamdy. Aradan çykdy görgüli. Ýöne Mithat bey gaty gaharjaň adamdy. Size de gün meren näler o pahyr. Mithat ayını hükman tapmaly Ece. Oňa näme etdiň Murat dayı? Hikmet. O Murat, hoş geldin. Hikmet, maňa Mithat aýyň talgaty gerek. Duran soraşdyryp görýin. Ha, alo, Kamil. Eşdeňmi? O Mithat aýy bar da dellekçi. Hakan gatnaşýar da oň bilen. Şoň talgaty gerekdi maňa. Şu wagt sorýa. Hawa? Aýt ýadaýyn. Hudaýa şükür. Hawa, bolýa. Ine, dukanyň talygy şu ýerde. Sag otur Hikmet. Saga many işle, sag bol. Allah kömek etsin. Berekella oğlum. Günne sakalın firyan adam gowa adamdır. Arafa tertipli adam bolarsyň. Adyňy näme diýdiň? Bilal. Bilal diýdim agam. Berekella. Mithadatı bağışlap urgeýjak alaýdym. Sen giyjagy almaň bilen ýuruşdyk. Ýöne bir gün taýkadym tükedersiň. Teret şu gardaşdan nuskal. Senden köp gelýär dukany. İşim çykdy da ussa. İş diýeniň her gün tapylýar. Öyle bolly. Inni gaýtalaman ussa. Ýagdaý niçik Bilal? Sag ol Kemal. Salamu aleykum. Arma borin. Wa aleykum salam, sag ol. Kemal, şu adam kabul et. Mithat aýy. İkimiz tanışmadık yigit. Men Murat.
köne goňşyňyz melegiň ogly. Her gün aynamyz döwýädiň. Pelin bolmasa elimden sypmadyň bolan sen şoňa sag bolaýda. O näme gerek, ha? Wagtyňyz bolsa gürleşäjekdim. Size aýtmaly zadym bardy. Eýgilikdir da Allahan. Kemal, al şu pakeni. Yoronna. Menim gün ortaň naharyna öýe gitmekçidim. Äm açyk bolsaň ýollaýdarsyň da. Onu bismillah. Ey, meni dukandan dymmak üçin çykardyňmy? Näme mesele bar, aýdy ber oglum. Men her gün siziň aýnaňyzda döwýärdim-ä. O da gördüň. Şu ýaşama çelli gören çağılamyň iň beti senniň. Ýöne meniň pökgüýüňde aýara nälirinle. Ine bir gedek şeýdiňden soň menim senden aralmagy ýüregime dugdum. Bir garşy boyun waka nämedir öýdýädiň? Oloň öýüňe tarapynda goýadym. Soň bir gün daşarda hiç kim ýokka elime taýak alyp oloňy urmaga başladym. Baga harym oloňdan çykarajak ýarlym. Soň oloňy iyi tarapyna goýja ziýan ýetirdim. Hani innem bir tökgüými diýarip gör. Näme üçin şu wagt gurrun berýäňmi? Näme üçin? Men günämi geç. Ýok, sen günäň geçirenok, seni bagyşlamok. Sen nämeden bilýärmi? Näme sebäp bolanyny bilýärmi? Näme dip durdun Murat aý? Men näme etdim? Gümmol git. Gümmol. Sen günäň geçemok. Dünýä odal ýanym bolsa senden razy bolman. Allah haqqy üçin men günämi aýdyň. Nämeden bir bileýin. Belki günämi ýorun. Näme dip ýujak, ha? Näme dip ýujak? Ýup bilmersiň. Eliňden geljek zat bolmaz, häzirim oworra şu ýerden. Allahjan. Men näme etdim kam? Näme etdim kam? Pelin, gıydym. Hoş geldin kakacan. Men naharlanýansam, sen almaly datdan tanyň taýarla. Bolya kakacan. Berekella suna gıydym. Gaty sal töýärýäň. Sağ ol Ibrahim daýy. Ýöne käbir adamlar gatyr milenok. Ýogsa men gaty şeňir aýallaryn. Gül gadarsyz bolmaz. Etaat Allah'ın bilmegi dämi? Näme öýärýäň? Şarf, murad üçin. Oho, hoş geldiňiz başlyk we. Taýgadyň näçe bolanyny bilýäňizmi? Erteriňiz haýyrly suna. Arma görüň Ibrahim daýy. Sag bol Murat. Saňa näme boldy Murat? Gaýgyrşandyr da. Ýene kim bile gaýgyrşdyň? Suna men bilen oýun etme. Of, bolya gaharlanma. Murat. Gel göreýin. Yo, näme bolýar? Inni hokkaň näme sen? Men bogjak bolýarmy? Bolya, taňa ýagşylyk etjek bolýany öldürmeli. Aha, suna, sen aýdylyny düşüneň okmy? Näme boldy? Taýagy ýoň soňra adelişme ýadyňdan çykaýdymy? Süýt dökün pişik ýaly bakym öwrülip gelşiňe teretseň bu gedek paltaň daşy degip durýan. Garşyňdan her gedek terbiýelen molimim el terip duran biçara çykyp durmaz. Bakym el çekerdiň, he? Dogry aýdýaň suna. Bir gedek taýagyndan ýolumdan dänmek maňa gelişmez. Murat nire? Murat.
Howsada, söýekde näme bolanyny bilerim. Allah sen etmeme kömek ede göre. Arma göre. Bar bolagam, aýdy ber. Mitxata ýokmudy? Hinede gelenok? Siz bile çykdyňyz da. Ola şeýle bolyn, men bir zady unudaýypdyrnyň öýüni göräjekdim. Onu öýün talyk beren bolyn baraýyn, bolýa. Tere dagam, şunun göni gidersiňiz, öňüňizden çykan birinji köçeden şepe urlum. Gyýdym. Kakajan, yazdım sana oy. Bolar. Alma zahtary özüm alyp geler. Akşam gelende getirersin de karşı gelip gidip ýadama. Seni maňa beren Allah gurban bolan akylja bedi. Saga turanma. Pelin, Aýdy berim. men Murat. Öňkü goňşyňyz. Murat, ýagdaýlaň içip, gel gir, içeri gir. Haýdy Şemal seni bu ýere getirdi. Mitxata öýdemi? Öýde däl. Aýna döwmedik bolsaň gorkup oturma. Inni öňkü ýalga harjaň däl ol. Yer geran. Ýagşy. Seni mehman şekilli kabul edip bilmedim, bağışla göre. Aýdýanyň näme? Hilakçilikden soň habarlaşyp bilmedik. Hilakçylyk? Şo seher ýüzüňiz bolupdy. Siz biziň aýnamyzy döwpdiňiz. Kakam bolsa siziň pökgüňizi ýarpdy. Şo seher ýadyňa düşdümi? Ýadyma düşdi. Men şo gün yaramadym. Kakam meni götürüp hastahanaya gitmek üçin ýola çykdy. Ejemi öň getirenmedi özüňizem bilýänsiňiz. Habarym bar. Ýola barýadyk. Men ýyzda otyrdım. Kakam gata aladaldy. Bir çilim otlandy. Soň çilimini aýnadan oklady. Ulag birden ýanyp başlady. Gata barýadyk. Ulagyň erki elinden giden soň bilişimize göre ýalňyz çygaby öňdeşilen eken. Menem şey dip soň yürümekden galym. Murat, Mektebi tamamlandymy? mektebi? Näme mektebi? Anha men mektebim şu. Nağış bejerýän. Başga hiç zat edemok. Eýle işleri elim gelişýär desem. Oşlar owudan eken. Yok. Olar bir penceremizden oklaýar. Kim? Bilmedim. Ýönök atowadan şeýle Pelin. Taňa aýtmaly zerur zadym bar. Bu men üçin gaty möhüm. Pelin, gyýdym, men geldim. Kaka biz berdi. Oho, mehmanam mamy. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Zatlar kapıda. Gaty agyr, bilim agyrtdy. Men size kömek edäýin. Goý ber, gerek gel. Mitxata beýtmeň. Getiriň men kömek edäýin. Sen kömeňe mätäşdäl. Azar berme gydyma. Maňa aýdamda adyň oňa da aýdaýsaň sen diliňi soğuyor. Eşitdiňmi?
Gummolunam. Kaka näme boldy? Murat nerede? Gassagly işi çykdy gaýdym. Senden ötünç sorady. Şeýlemi? Murat daýym beýle kepsile melek daýdy. Sen gitjeňe oýnanýamka. Yok oğlum. Men gitsemem soň Allah ruhsat etse gelýäne. Ýöne bayramçylykda sen bir ýerde bolmarsyňa. Kakam ýok. Murat daýymam aglaýa. Nesip bolsa oňa çenli Murat daýyňam göz ýaşlar diňer. Men oň bile gürleşer. Seni kakan ýanyna gider bolýam oglum. Çynyňmy? Balam. O çynım. Han sen naharyňy wakaly. Mene Murat daýyň aýdaýyn. Kakamyň ýanyna öýdýän. Murat. Ece innime çydamok. Edenim terdine bolýar. Men näme etdim? Murat. Han gürrüň ber oglum. Pelin mendir arlym aýyp bolupdyr Ece. Men bu ýüki götürüp bilmen. Gaý ýörep bilen ok Ece. Ýörep bilen ok. Murat. Häzir senli Allah sana ýol görkezmedim oglum. Doğa dilege dere ýüzüm ýok Ece. Allah'tan başga kömek edip biljek bam oglum. Daş etsin. Ýöne boýnumdaky gul haklary Sana düşünýän oglum. Ýöne günäleňi ýuwmak üçin Allah'tan başga hiç kim mümkinçilik berip bilmez oglum. Gaýdym ýataň okmy? Bilmedim. Ýatarmyna? Ýagdaýym gowdym gaýdym. Gow kaka. Näme? Ýokla, bu günler kän gürleş oňokda. Näme deň kaka? Diwarlar bile gürleşeýinmi? Ýokla gaýdym, oň üçin diýem okla. Ýöne İçim gıtya kaka. Murat ýalyga tow tanamayan iň soňky edek görenme 20 ýyl bolan adam görenimde begenýänne. Soňam begenenme otonýan. gaýdym daşaryk çykartma. Boýnalal kaka. Men ýalňyzlygyma da öler. Men muňa kaýyl boldum. Senem boýnal. Ruhsat beriň inni ýatasym gelýär. Allah can maňa bir pursat ber. Maňa ýol görkezdi Allah can. Ýol görkezdi Allah can. Eşdeýäňiz Medhat daý. Meni birje gedek diňleň. Men erbedi iş edemok. Dogry men geçilmejek günäi iş etdim. Ýöne hemen karşyňda durun. Näme jeda berseň haýyr. Oň bilen durmuş gur. Näme? Oň bilen durmuş gur. Şonda sen günäň geçer.
Ölümde gözüm ýdymda galmasyn, senden razy bolar. Näme boldy? Bolmady gerek. Özüňi maýyp edermi istemersiň sen? Kim onu ister? O borra borşerden. Gömmol. Erteriň haýyrlysy. Ýankydan kimday? Näme etjekdiň onu? Ondan şu ýerden dukan sen açmalyňa Kemal. Men şu ýerde dedim ben usta bagşla göri. Bar kapılar açışlar. Oň bilen durmuş bol. Şonu sen gülen geçer. Oň bilen durmuş bol. Durmuş bol. Oň bilen durmuş bol. Durmuş bol. Şonu sen gülen geçer. Şonu sen gülen geçer. Aydımçı. Ýagdaýlaryny çek. Ýagyş serkerdem, dukany bar ýa. Işleň ýagşy ödýän. O da şükür işläp ýör. Eşdýän. Oňşulanmam senden gatyry. Walla, men seni içiňden geýje galdyrmaýyn. Han gaýrat et. Awalym serkerdem. Murat. Nahar taýýar oglum. Murat oglum nahar taýýar diýen. Balam, näme boldy saňa? Ýagşymy özüň? Gaty kıynaken ece. Gaty kıynaken. Oň öýlenýidi. Pelini öýlenirdiň şondan soň razy bolaryn diýdi. Oglum, bu ýol öz ýolum. Men saňa anam gatyldyr. Ýöne näme diýin, näme hilliýin? Dogursun diňe Allah biler oglum. Näme etsem men ece. Men çäresiz galdym. Allah'tan dile Murat. Allah'tan dile oglum. Başga näme diýin balam? Öýüşim etdim. Murat daý, bayramçylykda men kakam ýanyna gitjekmi? Elbetde gitjek efe. Akadar. Ha, ussa. Pelin oğunun ýagdaýy neçek? Uğur süpürgü almanlar. Allah'ın emri bilen men kıydıňy Pelini söz aýdýan.
gardaş, bu ahirki mümkinçilik iň soňky. Bilal, aydy berin. Men neme? Hani çekinme, aydy ber. Maýyplyň arabasynda bolsamam sen diňläp bilerim. Bir zat gerekmidi? Men nemeli? Öýde şekerimiz oturtda. Size ýokmuka? Bir hil dilemäge de utanýan bolýyn. Owa bar. Biz goňşa näme utanýan? Garaş. Samsyk, tentek, samsyk. Al. Gerekli adam olsa çekinme. Gelip durun. Men taňyr ýalkasyn. Bir zat diýjek bolunmy? Ýok. Ýok, sag bol. Inni borcuňy berçä etmeli wagtyň geldi. Pelin bunu bilýärmi? Sen aýtsaň biler-de. Aýagar kabul etmese näme? Näme boldy? Boynuňa çyrjak bolýan. Ýok, ýöne birden halamasa näme? Gulagat oglum. Men telve däl. Ýöne gyýdym üçinem, men üçinem edip biljek iň uly ýagşylyň şu. Näme sen etde, Peline bu teklifi kabul etdir. Murat. Saglyktır. Salam Pelin. Düýünki üçin ötünç soramaga geldim. Aýtmançyk gidenim üçin. Ziýany ýok. Gassagly iş çykdy diýip kakam aýtdy. Wagtyň mamy bir az aýlanaýaly. Nagşym oturmaly. Bilýäňi gaty berur. Garaş, eňime bir zat ataýyn. Häzir gelýär. Bolýar. Bu ýere gaty gowy görýän. Hawa, ýören owadan ümsüm. Hawa bu ýeri maňa öz ýagdaýymy ýadymdan çykardy. Bu dünýäde meňem öz ornum marýal bolup görnýär. Sen öýüňe nähak egenýän Pelin? Tapaçylyk etmek näme gerek Murat? Men ýalgyňygy öwrenşdim. Dogrusy öwrenşmeli boldum. Näme üçin? Näme üçin öýdýän? Sen Pelin, sen kiçikkän gaty gowdun. Arasy ýüregiň bardy. Muny öýdüň bilýärmi? Sen şeýle umytdan düşmegiň islämok. O durmuşda ýaşamagy isleýän. Sen gülmeňe mahmal, gaharlanmagyň maňa durmuşa çykarmy?
Allah'ım, näme üçin beýle boldy, näme üçin? Men näme etdim? Men hemişe garaşdym. Men näme şuňa garaşdymmy? Of! Hayırlısı olmazsa boşluk aldın mı? Şey diýsegem boljak gardaş. Gyýdym durmuşa çykarýan etip bolsa. Oho, gözün aydın, ahır çıkýarmy? Hawa çykýar. Agiýew kim? Ol Murat, ol peleň oňlulukdan tanayan ýollaşy. Çörek pişirýän dukany bar häzir. Onda gowy, çörek dukany bar bolsa ýagdaýy gowdur. Gyýdym rahat ýaşatsa bolýa galanyň alasy. Netibesi, toy haçandyr. Bakym bolar inşallah. Uğruna çykjak desinen etip bolsa. Ussa, gaharlanma bolin, on fora beýdesem gowy berdi. Näme üçin? On çağalygyndan tanaýana. Ussa, oňa gyýdyňy berýän. Oň çağalygy aldymy? Tora beýdak görä. Doğru aýdýar. Şeýli işler bir gedek bolýar, äga bolmalysa. Geri berin. Salamu aleykum, Serkerdem. Oho, görbede kim gelipdir Ussam. Hoş geldin, hoş geldin. Gel geç otur. Hoş gördük. Ýagdaýlar nähili? Hodaya şükür ýagşy. Gawat geleşin diýsene. Menim hetden ahyryny ýanyňa baraýyn diýip gördüm. Saçyňa ösüpdir. Ötüpdir öde. Soňky wagtlar saçaldyrmaga da wagt tapylanok. Ýönekäti ösdürmelim. Ine ösmejek wagtym geler. Allah gowsuna ede bersin Serkerdem. Keypine mi ya, işlice geldinmi? Yok yok, gaýretme. Senden birini sorajaktym, siziň töwereňizde bolmaly. Toro, egilik dämi? Egilik. Murat bara, çörekçi. Tanaýanmy? Tanayan. O nähili ýitkä? Dogrusu oğlunun geçmişi biraz bulaşık. Yöne Mithat. Men bu oğlum bilen bir näçe gedek iş salıştym, tutsawlukdan çykandan soň. Soğulukdan? Ho, gideningle haragam. Aýtmadym on geçmişi biraz bulaşyrak diýip. Yöne töwerekde gadamdan haýdyndan torasaň, ony ýerde wökde goýanoklar. Hemmeleri kömek edýär. Oltky berýär, pukorany ollýar. Bilmedim de, mene bundan sazak etdim, bunun ýalňyş haýdym öýdýän. Saňa bir zat aýdaýynmysa, dogrusu Allah eden towalagyň kabul edýär. O ýigit öňkü ýarama ýagdaýynyň gaty uzaga ödüpdir. A, sen onu näme üçin sorýan? Ollum men gyýdym üçin söz aýtdy, Serkerdem. Şoň üçin soradym. Şeýlemi? Hawa. Menim soraşdyryp görýän idim. Ýöne sag bol. Sen ýagdaýyny aýdanyndan soň. Onsoňam gyýdymda her gün sagçylyga gelip durulanok. Gelläp nädeýin? Men näme diýsem kam gyýd özüňki. Mene bilýänim aýtdym. Istediň başgalardan soraşdyryp göräý. Dükanyna bar, sora biýdäp, özüňi gurlaşyp gör. Şey deyin Serkerdem. Allah razı bolsun. Sag oturun. Gelip durun. Salamu aleykum Musa. Wa aleykümselam. Näçe çörek gerek? Yok, men çörek almakçy däl. Muradyň dukany şu ýer? Hawa, Murady gözleýänmi? Yok, ýöne synlaýan. Gen görmä görýän Musa, bir hilre molya bolýan. Men Mithat dellekçi. Ha, Murat gurrun beripdi. Ýagdaýyňyz neçek? Ýagşy. Murat bilen bähwetli işiň başyny tutjak bolýar. Görýän edim, nirde işleýär, näme edýär diýip. Murat ýene zat aýtmadyk bolsa gerek. Ýagşy onda, öz aýdarda. O dukan eken. Bolýarsa işiňi dileri. Oho, Melek hanım. Mithat epenni ýagdaýlaňy neçik? Hayrylsy bolsun. Uğur Bir nere? işim bardy da. Uğurun bolsun. Arkançylykda bir görüşe aýdak diýän.
Enni garnyş hasap etsegem bolar. Murad oğlum bugun ýerden gelip Allah'ın ruhsatı bilen gyzym Peline söz aýtdy. Menem pikirlendim. Arada özüňi diýäl hemmelen hormat goýan ejesi duran soň Murat belli bir karara geldi Mithat Bey. Gyzyňyz razy bolsa biz öz borçymyz berse eder. Aýdyanyň näme Melek hanym saňa guda garnaş bolmak biz üçin uly hormat. İşiň bar bolsa sen saklamaýyn. Soň arkançykda gurlaşır. Yeri işiňiz ugna bolsun. Wah oğlum. Murat. Şeyleme Murat. Merve tayza. Melek tayza. Gyzym ýaşymyň. Ýagşy, siz nähili? Aladal görnýäňizdi. Ýagdaýlaryňyz ýagşymy? Gan basyşyňyz ölçälimi? Ýok gyzym, aladam köp. Aýplaşma göre. Murat tay möýlenýär diýip şeýle boldum Melek tayza. Onna men sizi eglemeýin. Murada salam aýdyň. Oň bolsun. Aýdaryn gyzym. Sag bol. Mithadyssy. Aýdy ber gyzym. Salam, men Melek hanymyň oňşularyndan. Biraz öň gyzyklanyp bilmedim. Ötünç soraýanma aýtdydy. Meni uratdy. Nähili edip aýal eken. Sag bolsun. Şunum geldigimi diýberdi. Sag bolsun. Men alqalaýyn agşam oşuro. Ýok, bolmaz. Geldigimi görjekpiz. Hatta gutlarsam Murat ýaly temmelere ýetdiren ok. Şeýle diýerler öde. Oň bolsunna. Siz salgy berseňiz özüm eltäýärliňizi. Beýle bolsa öýümüz daşda däl. Salgy bereýin. Ýeret. Şu ýol bilen gönügi dersiň. Soňam birinji köçeden çepe urlarsyň. Sagdan birinji öý. Bolýa, minnetdar. Sağ ol, senem epesli sakladım. Aýby ýokly. Soň görüşürüz. Men ejem bilen gelerim. Elbetde Melek daýda bilen. Borda, kapyny özüm açaryn. Senine garaşma. Ýagşy, sag bol. Kardaş, sen öýüň horlaýan. Ağam gynanýan. Yüregim hasrat çekýän. Çodap bilemek. Baş alyp giderin bärden. Onu gümmülle gitdi. Gümmül. Şunça wagtda pöýänlip, arzu edip ýören gyýdy ýylyň tamsyny taşlady git. Sen ýene kuş ýasady gapylaryny goý. Näme deýin? Elimden gelýän zat näme? Kardaş, gyýdylyň bir gedegin burlaşaňyga o bilen ok. Bärde sen öýüň horlaýan. Git, seni giýiştäke aýtjak bolsaň aýtda diýin, bolmasa bärde kellemi agyrtdyrma men. Baş üstüne. Melek daýda näme adara galýaka? Hökman näle? Bolmada, olunly tegejeň bollugy. He? Nähili? Begenniňmi? Heni alyňa tamak bolmada. Bolmada, gaýta bakamrak taýýar görüp başlamaly. Kakaň şunça çykdy diýdi. Nähili? Murat biraz anjykdyr. Eşitip menim geň gördüm.
O beýle zatlara aňsadan tat goşulmaz boli. Siziň bir baglanşyňyza bolmaly. Kakaň bilen bir söwda haýatjak bolýa. Ýok. Bizim barada bir näçe ýyl bäri göremiz oga. Dogon, sen biraz sada bolýan. Murat şunça ýyldan soň patlap orta düşerdi, sana durmuş gurmagy teklip edermi? Beýle zat bolmada. On soňam sana dostlar çay diýen. Ýöne sen ýagdaýyňam görnüp dur. Men bolsam kakam bilen gürleşerdim. Siz näme diýjek bolýaňyz? Ya bir zatdan habarlymy? Gulagas owadanjam. Murat köpü görendir. Bir bekwi bolmasa sen ýalgydy golaýlaşmaz. Gowsy meni gürletme. Muny özüňe bilýän ýöne sesiň çykarmaýan görnüp dur. Beýle gürler ýaly sen özüň kim? Men Muradyň öňkü aýaly. Gümmol öýümden, gümmol. Belin. Näme boldy? Näme gerek? Seni ýönätip berdim. Gapaçyk eken. Sesiň eşitip Men ýagşy, ýeka galasym gelýär. men diňlärmiň. Gürleş aýdym diýen. Sen ýalňyşýan. Men hiç da dedemok. Ol adam bilen durmuş gurma. On tanalyňa ýaňa kun boldy. Sen mi nerden bilýän? Saňa näme? Bilýänne. Sen aýtmasaňam men sebäbini bilýän. Sebäbi näme-ke? Maýyp bolanyň üçin dälmi? Şoň üçin razylyk berdiň ol adama. Şoň üçin öz-özüň gynayýan. Sen kime? Kim? Iki günüňem maýyp bolan üçin menden bir zat soramaga çekinen özüň dämi? Belin. Ulagaf. Maýypyň men üçin hiç sebäbi. Ugru. Meni günüme goý. Günüme goýuň. Hiç ýeriňizi göresim gelenok. Maňa nefsiňiz agyrmasyn. Ey Allah'ım, inni çydamok. Mithat Bey'i gördüm. Şeýlemi? Näme diýdi? Aýtdy. Aýdandyr. Men Allah ruhsat etse gidip geleýin. Bayramçylykdan soň näme zerur bolsa eder. Soňa Merwet aýdan gördük. Salam aýtdy. Merwe. Gürleşip bolmalymy ha? İşim var. Haýşe diýen kän watyň alman. Hawa. Näme boldy? Näme bolan zat? Näme boldy? Men mejbur boldum. Ýagşy, mutlu bolsun diýip saňa arzumy ýolladymy? Beýdime sen gaýrat et. Başga näme diýip bilerdim? Gyýda sawçylygy bile edelimi, he? Ýok. Muratçynım, men işim var. Ötünç sorýar.
Merve? Kıydım. Kaka haýşy diýen meni ýeki goý. Men sana etçegim vardır Murat Bey. Gıydım nahar. Ijek der kaka. Yaxşym ödi. Kaka. Murat nem üçin berdi? Nem üçin günümizde goşulýar? Näme ol gıydım? Mırdat goňy elýärmi? Hiç zat dolanak. İslemeýän bolsam görüşmez gıydım. Guş kapata girdimi? Şo yerde de öler. Serkerdem. Sen ne hili utançlı adam ekenin. Inni näme üçin gıydymyň töwereginde görnýäň, Serkerdem? Görleme ha, görleme. Gaýdyp göräýsem söz berýän, gaty erwet ederin. Görüp 200'li adam bolsundan ütkär öýdýäňmi? Dün kim bolan bolsaň suwunam soňda. Maňa seret Murat Bey. Gaýdyp soň golaýyny baraýmagyn. Allah can, şu hatyrat berarly senden pena etleýän, ýalbarýan maňa kömek et. Meni göterip bilmejek ýüküm bilen seýnema. Men diňe sen razylygyň azanjak boldum. Ýöne men gaty ejiz. Bu dünýäde näde ýaşajagym bilemok. Ýüregim hasret çekýär. Ýalbarýan maňa medet ber. Ýalbarýan maňa kömek et. Inni çydap bilemem. Maňa yaradan göderlik bilen kapysyny aç. Allah can, men şu lotawda ýalňyz oýma kömek et. Kömek et ey Allah. Maňa sabır ber. Gaýrat ber Allah'am. Haýyrly iş etmek üçin maňa ýürek ber. Medet ber. Medet ber. Näme boldy efe? Melek daýdam gidýär. Gitse inşallah gelir de. Ýöne bayramçylykda bolmazsa. Ýöne o ýerde doga dilek edip biz bilen bolar. Gelen soň bile neçeme bayram bile geçirersin dip bolsa. Ha, kaň ýanynda ders begenen okmy? Onna da nähili? Onu hani häzir melek daýdan ugradaly, şadyan bolaly, ýygyny alad etmesin bolýarmy? Aha. Öňkü çara minip gördüňiz melek daýda. Menemok. Inni kedek gidenňizde meni mek edermisiňiz? İnşallah oğlum. Anany ýörüň uçurdan alaýmaýlyň soň mektebe. Bolýar. Ýerhany hoppa. Salamu aleykum, arma urim. Melek hanım gitti mi? Allah'ın ruhu dilen uğradı.
Tağaman ötüp geldin. Aydanın geldin. Ayda verin kardeş. Daşaryk çıkalla. Hawa näme aýtjak? Ömrümün kületdiň dostjan. Sen nädip okydyň göwüne degip bilýän? Barjamyn. Sen Merwan ýerden tanıyan. Merwe diýen kim dost? Utançda bir hepbe. Sen kim? Taňa kim diýerler? Merwan ýerden tanıyan. Dostjan, o nämeň Merwe ho? Eýdim turduňmy? Men onu ilki gören günümden bäri söýýän. Bu ýere göçüp gelen wagtymy görüpdim. Penjereden daşaryk teretip durdy. Ýyl gyrýady. Şo günden soň hemişe uzakdan tynlak gezdim. Barıp onu söýýänini gıýgyryp aýdasym geldi. Ýöne bolmady. Özüme maýyp diýip hyrydarçyk ýa diýip pikir eder. Şiketli bolanım üçin onu saýlandyrýar diýip. Inne ol meni ýigrenýär. Koşuş kardeş. Bir çıkalığa tapılara. Men bu dünýäde diňe şon söýýär. Ýöne onuň saňa berýärler. Şu adalatlymy? Mithat Taýyryň gurlaşır. Yönelki ödüň elal Lukmany ornaly. Bar şu sebäpli ömrüme awu atdy. Ödüň horlamy. Tir oýlanşy göreli. Pelin näme diýänni bar. Belki biderek ödüň ýynaýandym. Ýöräde biraz garbanaly, ödümi tutaly. Hani ýör? Ýör hani. Gelip bir görsün. Gel hani. Mithat ağa. Gıydym nerede hayvan haramlady? Gıydymy näme etdiň? Näme boldy? Pilne bir zat bolun Mithat daý. Ömrümizi ýene näçelik piçoga çykarjak. Näme boldy? Inni çydara gurbatym almady. Kaka bu hat ýeketäk söýen adamym sen diýip ýerýän. Etjek bolýan adyňy düşünýän. Ýönümiň üçin murady mejbur etmerdim. Muňa hiç kim mejbur etmerdim. Sebäbi bu takdir. Ýöne söýülmezligim gaty agyrdy. Ayaklamyň hereket etmeýänine çydaýadym. Ýöne söýgüsizem ýük bolup galyp biljek däl. Dünýäde halyan ýeke bir ýerim bar. Olam dünýäni terk etjek ýerim. Eluda. Kapatada kuşun peli. Murat, gıydymy tap. Allah'ın hak üçün tap. Men onsuz ýaşap bilmen. Dünýäde halaýan ýeke ýerim bar. Olam dünýäni terk etjek ýerim. Burağım. Bilal. Git toňmyla gurlaş. Näme gurlaşmady? Näme gurlaşapmış? Mithat Taýyr. Ol hoder. Biraz sabret. Pelin. Men şu portada uzak garaşdym. Hem garaşdym, hem gaçdym. Men ömrümün iň gowda adyny da iň erbetli işinem taňatdym öýdýän. Aşyk boldum. Ýöne gorkdum. Seni özüm maýyp bolan üçin halaýandyr. Yeňil razy bolar öýdýändir diýip pikir etmeňi islemedim. Sebäbi sen men üçin hemmelerden artykmyç.
Ondan sen kapata kuş däl. Bu kuş men sana yetirip bilmedik söýgüýümdi. Kapatasından çıkarmak üçin gelipdim. Erkillige goý bermek üçin gelipdim. Bilal, Pelin. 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 Pelin, Pelin gıydım. Ey Allah'ım. Lukman yok mu? Lukman yok mu? näme boldy? derman çıktı. Bolýar garaşyň. Geçti boldun. Gatowy, özüne geldi. Görsek bolmazmy ha? Elbetde görüp bilersin. Näme üçin Murat? Näme üçin beýtdim? Kakın pökküğünü yarının ýadymda düşýärmi? Bana şernan getiripdin. Kakın bağışla diýipdim. Ýöne men onu bağışlamadım. Bir ýolun tapyp ulugynda aýyladım. Ýöne ziýan beren ýerim diňe ulugy däl eken. Pikir etşim ýaly ýöne köý däl eken. Şoň üçin men öle durmuş gurjak bolanok. Sen ören ýalňyzdың. Sen kakıňdan başga hiç kim ýokdy. Menem pikir edip, Menem pikir edip, näme pikir etdiň? ön kayalyň geldi. Kakamdan pul alanyňy, şoň üçin men öle durmuş gurjak bolýanyny aýtdy. Tsunami. Wah sen. Andyçyan. Bolly, inni bilýän. Onu soňam Ferhat, şu başdan geçiren zatlarymyz şu kagzy uçlary her gün yer bilen penjeremizde kimin goýanyny bilmäge kömek etdi. Bilal. Sen men üçin ýalňyşyň deperinden has köp iş etdiň. Meni ömür boýy bagsyz galmakdan halas etdiň. Indi nowat menki. Men sen üçin näme edip biler? Meni bağışla Pelin. Bağışladım Murat. Bollu ho, bollu besirni. Ruhsat et bize de gıydım görün Murat Bey. Murat. Men senden radydyr Murat. Senden näme hakkym bar bolsa ähli üçin radydyr. Sağ olun. Sağ olun. Gel hani Bilal Bey. Sen bu gedek saçyň bejertmäňsiň-le. Merve, Näme? ýagdaýlaň näçe? Ýaşy. Bir daha da aýtsam, maňa ýene bir gedek inanarmy? Peliniň kakaty Mithat we baryny gurrun berdi. Bilýän, sen dogry edipdiň Murat. Sona, sen han geldi aşağıya çıksana. Sen nehir utonsuz ayal ha? Garayıp kıydın, näme toğradın, näme Näme toğradın? soranmışym? Sen maňa nädip beýle toğra berip bilýän? Sen meň işime goşulma. Näme demde taňa näme? Şeýle mübarek günne bir çökde ýaşan ön kayalyňdyňma ýadyňa düşenok, henizem hatap torýan. İlgünün borboluksyna ha kömek edýän. Maňa gedek gelende bolsa durşuna kemtitme. Sen näçe hatrat çekdiňem aňrym rahatlanma. Sen ýigrenýän, düşündiňmi? Ýigrenýän. Meni günüme goý. Meni günüme goý diýen. Ali, oňuşmaly bolsa, Melek daýda häzir näme işleýärkä Murat daý? namaz okuyan bolaymy Sefecan? Käbede namaz okuyandyr. Ertir bayramçylyk Murat daý. Kakamyň ýanyna gidersmi?
İnşallah Efecan. Gerçtim Murat dayı. Oho, gatı görmöge bolupsun. Kakam halarım ka. Heyem halamazmy? Sere täzer müdüre jaňa diýen. Alo. Bayramyň mübarek bolsun. Müdürüň guruluşyp bolmazmy kam? Brat ýalňyz. Siz aýdyň. O men tanaýandyr. Yaşa. Müdür bey, bayramyň mübarek bolsun. Ýagdaýlaryň neçik? Ýaxşy, Hudaýa şükür. Yok, alada galara zat yok. Men Feridiň ogluny getirjekdim duşturmaga. Ýöne sizden bir haýyşym bar. Feridiň habar bolsa, o ne hili? Ne bolu Murat dayı? Düşündüm müdür bey. Sağ olun. Bayramyň gutly bolsun. Sağ olun. Efecan, kakaň başa oturup sohana geçiripdirler. Onu kakam görüp bilmer şeylemi? Hiç açan görmersin. Yo, beýle bolmaz Efe. Ýokman görür. Söz berýän, taňa kakaň görkezerň. Söz berýän. Yaxşı, bayramçılıkta näme edildi? Gurbanlyk etmersmi? Gurbanlykda mal soýmak magyny ýagylmy? Anan ýan. Gurbanlykda mal soýmak magyny ýagylmy? Anan ýan. Gurbanlykda mal soýmak magyny ýagylmy? Anan ýan. Menim kabul edýän. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Bismillah, Allahu ekber. Murat dayı, biz näme üçin gurbanlyk edýäs? Gurban nime Hudaýa ýakynlaşmak diýmekdir Efecan. Allahyň razylygy üçin gurban berýär, oňa ýakynlaşýar. Gurbanlygyň naharyny garyplary paýlap, ýene ýakynlaşar. Adam üçin ýyň hasarlyğa taýlanmadan aýry bolmak diýen Efe. Hali ýalyndan uzakda bolmak adam gatnandyrýar Murat dayı. Ben hamira hamir maýa goşman, çörek pişirip bilmeýsime diýeli adamyň maýasy söýgüdir. Söýgü bolmasa ömrümi gaty beýmany boldy. Yaxşı, islemden aýrylan bolsak näme? Söýgän söýgültüniň gapysyny uzaklaşmaz. Hemeşe şoňa garaşar. Ýokman ol gapy bir gün açylar. Ýüren uzakda gadaýyp edilýän söýgüliň ýakyn bolar. Onda Murat dayı, garaşmak söýýän ýadatmazmy? Ýadatmaz Efecan. Asla ýadatmaz. Gapynyň öňündäki söýgüliniň gözüne başa hiç da diýilmez. Şoň üçin bol garaşýanyňy degýär.